Serediň dostlar bu massažy sorarlar nädip işleýär nähili bu zat bul görkezäý diýýänler üçin dostlar serediň bärde knopkasy bar bu öçürip ýakýar serediň görýäňizmi ine i funksiýalary bar bir iki üç sany funksiýasy bar görýäňiz birinji ikinji ine üçünji ine Görýäňizmi, üýtgedip bolýar muny. Her hili aýagyň aşagyny massaž etýär. Ondan aýagyňy iki gapdal üsti bilen massaž etýär. Ondan arkasy, aýagyň arkasy bar-a, şonam massaž etýär gapdaldan. Üçünji funksiýada duşy bar, iň çakgan işleýäninde. Birinji öçürildi, meselem, aýagyň arkasyny massaž etýär şu wagt, ine. E, munam öçürýäs, ine, assajykdan ikinji funksiýada işleýär. Ine, munam öçürýäs, polny durýar. Dünýäniň ähli ýerinden zakaz alýandyrys Türkmenistanyň içinde 5 welaýatadam dostawkamyz bardyr Daşuz şähere dostawkamyz mugtdyr dostlar galan etraplara gürleşeris Daşuz şäheriň içine dostawkamyz mugt bahasy 2000 manat i bir sany tortam bizden sowgat dostlar janyňyz sag bolsun.